Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar, hanımlar we janaplar. Bugün näme netip edenden oğdan günüň biri bolan elbetde gerleşýän ýerimiz nerede? Disneydaky 11 köýünörde häzir Akmurat Wine. Owa. Şoňa täze getişige başlaýar. Mekan bilen nip birinji bölümi. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Fawal sagyranyň üçin. Näçe wagt çağırdım. Malades oglan. Ýeme. Reski atragir detdi. Çalt geldim. Senden 2 saat öňgeldim da. Hayrat et. Indi nähriban dostlar, häzir getişiň temasyny men Akmuratda düşünürýän. Akmurat häzir şuna uçny galyp gulaňa öýýär. Menem aýdym oý berýär. Men sana sorag berýär. Soraglar sen eşden o. Näme jogap berjek? Mene sen şudan hersiniň arkasynda ene oglan blogger diýär, beýil blogger diýär, beýil aýdymçy, oglan aýdymçy diýär. Şu soragy men şeýle berýär. Öwrümde senlik näme diýip dur? Oglan aýdymçy. Oglan aýdymçy. Ona seni öwrdigim, şolaň adyny aýtmaly. Malya boldy. Taýinmi? Ana näme uçluglarana? Gönü başla vermelken onu. Cebel, Terje kenay. Hani? Barýam aýdym. Aýdym bitdi. Bergiň açan berjek. Ha? Bergiň. Estilýärmi? Ay. Ona näme başladykmy? Awa. Birinji sorag şeýle. Mekan nowad. Ha, birinji sorag şeýle. Mekan nowad. Birinji sorag şeýle. Halamayan bloggerım. Atam 077. Haýsy bloggera kommentariýasyna fake accountdan näde diýip berýär. Solo Kahramanowa. Soraglar men bilýän nälerini soň öýkelä oturmaly. Haýsy aýdymça bergiň wa. Şöhrat Saparov. Aýraýynmy? Gowzat berýänsiň ha. Birinji sorag halamayan bloggerym diýdim, benim atam 077. Atam men bilemakdanım. Aýsy bloggera diýdim, fake accountdan näde diýip berýär diýdim, o solo diýdim. Gördüňiz dämi? Haýsy aýdymça bergiň wa diýdim bolýan. Şöhrat Saparov. Dowam edýärmi? Dowam ederim. Dawam. Bakaýyn. Haýsy bloggeri görüňde begenýän, görmeseňem halaň. Gaday, gardaşym. Ay ýadyma düşýänler aýdaýan. Haýsy bloggeri duet edip gelýär. Gülşin Artaç. Haýsy aýdymçyny toýunda aýdym aýtdyrasyň gelýär. Mekan Ataýew. Gowsara berýänmi özüm? Soň ýakamdan tutup durmasyn. Ýok. Gyýrlar, oglanlar, hasam gyýrlar öýkelegräk bolýar-da. Sungatda. Sungatdamy? Awa. Bu degişme. Awa. Düşünfeler bolýar. Haýsy aýdymçynyň geýnişini halaýar. Gazelgül Babaýewa. Haýsy aýdymçy teň üçin krasawçy. Arsy. Haýsy bloggera bergiň wa. Kuwanç Malçy. Iň dulsuz görýän blogger. Mahim of. Men nägat görmän o ýöne gaýtdy. Haýsy aýdymçy hiç hilek toýda şowkun döredi bilen o. Dezet. Näme diýenim bilýärmi? Ýok. Ýok. Haýsy aýdymçy diýdim toýda şowkun döredi bilen o. Benim dizet. Terdine bolup durda. Haýsy blogger teň üçin iň gowy geýnýär. Aladin. Haýsy gyýt blogger görüňde. Owaran saraýan, giden, o markasyndan gitmeň etýän. Semi Payne. Haýsy aýdymçy klipini çöküň berdi. Mähri Pirguleva. Kime bergiň wa? Ufazygdym. Näçe? Näçe? Ha? Näçe bergiň wa? Yo bergime ýok, algyma. Iň bolupsuz blogger. Oyun etmede Batır var. Batır toy hanımat.
Batır, mene dostlarına gatı görme. Ete bulaytı. Aýyp bloggerlaryň lijatyny görün geçirýän görmän. Anyuti. Iň gowurýan adamy. Matt Nazarov. Iň gowurýan aýdynçy. Seba Singer. Malady. Malady. Iň gowurýan oglan blogger. Devran aktör. Şu getleşik çıkkara. Ha. Seni var abi ya, uzun orta. Yardan halama ya. Yardan blog ediyor. Ya. Meni hiç satdan hava geldim de. Yani bu distribütini sonra olur. Bilen aktar o. Täze şuraya şut koýýar. Awa. Ne tip bolsa? Akmasa. İşin götürünüp. Ha, tawal. Ene sportatdan peýdanan hormatly watandaşlar, şular ýalyp bede fırsatlar beredip berýän gahraman arkadagymyz, hormatly arkadagy gahraman serdarymyz, hormatly prezidentimiz Janar Tag başardyk bolsun. İl ýurt bähbişli işlerine rowaş. Beredentin